Assalamu alaykum garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizin watan üçin görüşüp gören hormatly adamlary. Ahly Türkmen dowlatyna salam. Ben bu çıkışımda Nursultan Taganowany gollap çıkış edýän. Nursultan Taganowany bizim diktatorsk rejimimize karşı durup dimdik görüşen üçin İstanbul'da tutuklap onu şu adam ceza merkezine saklap oturlar. Öne Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Türkmenler ve Türkler ganybyr dogandyr diýdi. Ganybyr doganlar näme üçin öz dogandy? Ceza öýünde saklaýa goýbermän. Biz dakansa görüşürüz. Nesip bolsa, biz ýeňer inşallah agzybirlik bilen. Diňe Türkmen halkymy Nursultan azatlygy isleýär. Recep Tayyip Erdoğan, lütfen sözünü tut. Türkmenlere yardım yap. Diňe Türkmen doganlar. Diňe